Bismillahirrahmanirrahim. Takryban dini yslamda bäş sütün bar, bäş bina bar. Eger şonuň biregi bolmasa, onda dini yslam kamil bolmaýar. Kysmy ki Hazreti Abdullah ibni Omar razyýallahu taala anhuma riwaýat etýärler, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýer, Yslam bäş däne sütün bilen bina bolundy, bäş zat bile bina bolundy. Iň awalkysy şahadat bermeklik ki hiç mabudy berhak gaýraz Parwardigar ýok we Muhammet aleýhissalam onuň pygamberi. Bul awwalyn sütun. Eger bir insanda şul gep bolmasa, akyda we kalpda şu zat bolmasa, onda ol insana imanly hem diýip bolmaýar. Musulman hem diýip bolmaýar. Ikilenjisi we ikamis-salat, namazy barpa etmeklik, namazy kaýym etmeklik, namazy sazlap okymaklyk, eger bir insanda namaz bolmasa, namaz okymasa, kafir bilen munuň ortasynda hiç bir farky galmaýar. Bul iki boldy. Üçünjisi we itaiz-zekat, bir insan zamaniki puly zekadyň hadyna ýetdimi, onda zekat bermeklik. Zekat diýip puluňy tezkiýe etmeklik, päklemeklik aýdylýar. Ynsana Allah tebarek we teala mal-u döwletine bir haddy-hududy goýan, eger şu haddy-hududa ýetişdimi, onda ony päklemek gerek, sutura etmek gerek. Ol päg-u sutura bolýar, zekat bile bolýar. Bul üç boldy. Ýagny bir ynsan kelime okysa, namaz okysa, lakin zekat bermese, onda oňa-da musulman diýip bolmaýar. Bul üç boldy. Törtlenjisi wal hajji, bir ynsan haj etmeklik, üstüne hajy farz bolan, ýagny gelip gidinçä mikdar harjy pulam bar, aýallarynyňam puly bar ta gidip gelinçä harç etmeklige, ana şol bawujudy şolam bir ynsan haj etmese, onda ol ynsan bazam yslamyny bina edip bilmedi bäş sütun bilen. We bäşlenjisi sawmy ramazan, ramazan aýy gelen bilen roza tutmaklyk. Ramazan aýda roza tutuşlyk hem az jümleýi bäş binaýy yslam bolýar. Bir adam tördüsini edip bir bäşlenji ki roza tutmadymy, oňa-da musulman diýip bolmaýar. Lihaza, ana şol bäş däne zat bir adamda tapylsa, onda ol adama musulman diýilýär we ol ynsan Allah tebarek we tealanyň mumin bendesi bolýar. Hemçinan, Hazreti Jabir razyýallahu teala anhu aýtýarlar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär, Iza kaza ahadukum salatahu fi mesjidihi, Zamany her birekleriňiz öz namazyny mesjitde pure etdimi, felyec'al li beýtihi nesiben min salatihi. Öýündenem bir hisseý namaz hakyny goýsun diýýär. Mesjitde namazy okydyňyz farzyňyzy jemaat bilen, onda öýde-de biran bir namazdan hisse goýmak gerek. Ýa sünnet öýde okymak gerek, ýa öýde akalan iki rekat namazy şükrana, ýa iki rekat namazy hajat, ýa iki rekat namazy tahajjud, ýa iki rekat namazy tawba. Hulasa öýde-de bir künjüni namaz okymaklyk üçin taýýarlamak gerek, muny pygamberimiz aýdyp otyr. Fe innallaha jailun fi beýtihi min salatihi haýran. Haraýna Allah tebarek we teala öýünde namaz okyp, öýüne namaz okýan jaý tutan ynsanyň güzeranyna Allah bereket berýär diýýär. Ynsan öýünde-de namaz okymaly ekeni. Eger bir öýde iki namaz okulmasa, ol öý gabrystan bilen farky bolmaýar. Gabrystan bilen ynsanyň öýi farky bolýar, namaz bile bolýar. Şo jähetden, bir adam bäş wagtyny mesjide gelip okysa, sünnetinem, nefilinem, farzynam öýde hiç okymasa, olam däl ekeni. Öýde-de biran rekat nefil diýip, sünnet diýip okymaly ekeni, ta ki öýi hem gabrystanlykdan çykyp, Allanyň rahmetine we berekedine dahyl bolar ýaly. Hemçinen, Hezreti Abi Hureýre razyýallahu teala anhu ýene bir hadys nakyl etýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem aýtdy diýýär, Allah tebarek we teala Adam ogluna aýtýar. Mana biz sizlere Allah tebarek we teala aýtýar ki, Ýa ibne Adam, eý Adam ogly, tafarrag li ibadati, as amla sadruka ginan we asuddu fakraka. Allah teala iki zat bizlere wada berýär ki, eý Adam ogly, sen meniň ibadatym üçin özüňe faryg et, Men seniň ýüregiňedem gyna taşlaryn, baýlyk taşlaryn we seniň üstüňe geljek fakyrlygy, garyplygy men gaýtararyn diýer. Allatagala näme diýdi? Eý, adam ogly! Meniň ybadatym üçin özüňi faryg et. Namazyňy oky, ada et, ki seň ýüregiňe kenaatam men taşlaryn we seniň garyplygyňy men gaýtararyn. We eger etmeseňçi, we illa tef'al, eger sen meniň ybadatym üçin özüňi bikar etmeseň, faryg etmeseň, 24 sagat dünýäň yzyndan ýügürseň, mala'tu ýedeýke şuglan, eliňi bikar goýmaryn, we lem asuddu fakrak, üstüňden garyplyg-u fakyrlyk hem gitmez. Garaň, Allanyň wadesi bul. Bir insan ki Allanyň ybadatyna özün masruf eden ýok, Allanyň ybadatyna özün masruf etýär, başga işlerden özün faryg etýär, ol insanyň ýüregi hem baý we ol insanyň güzeranda berekedem bar. Bir insan ki 24 saat iş diýip çapalýar, namaz üçin wagt çykaran ýok, ana ol insan hiç wagt bikaram bolmaz we tapan zadam ýok. We dünýasam ýok, muny Allah wada berýär. Hemçinan Hazreti Ibn Masud razyýallahu teala anhu aýtýarlar, Anna rajulan asaba min imraatin qublatan. Namazyň fazileti bul. Bir adam gelip aýtdy, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, men bir günä etdim diýdi. Pygamberimiz aýtdy ki, ol näme günä ol diýen bilen, bu sahaby aýtdy ki, men bir aýaldan busa aldym diýdi. Aýaldan busa alyp goýdum bilmän, nädeýin diýdiler. Ana şo zamanda Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem ýanynda täze höküm ýokdy. Allah Teala mana bul aýaty nazyl etdi, Ve aqimus salata tarafiyen nahar ve zulafen minel leýl innel hasenat yuzhibnes seyyiat. Allah aýtdy ki, ertir tarafdan we agşam tarafdan namaz okyňyzlar, namazyň özi ýamanlyk günalary gidirip päklige tarap getirýär. Ana Pygamberimiz bu sahabyýa aýtdy ki, sen bar, namazlaryňy ada et, günaň ýuwlar diýdi. Sahaby sorady, Ýa Resulallah, bul höküm syrf meniň üçinmi ýa başga üçinem barmy? Pygamberimiz aýtdy, Bul tamam ummatym üçindir. Matlap näme? Ynsanyň günahy sagyralary namaz bilen päk bolýar. Namaz bilen sutra bolýar. Namaz bilen ynsan ýaňky günalardan sutra we päk boljak ekeni. Hemçinan Ibn Masud razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Kultu ýa Resulallah, aýýul amali ahabbu ilallahi taala? Men soradym diýýär ki, eý Resuly Huda sallallahu aleýhi we sellem, Allanyň nezdinde haýsy amel iň ýagşy amel diýdim diýýär. Ýagşy amel haýsy? Pygamberimiz aýtdy diýýär ki, As-salatu ala waqtiha. Namazy öz wagtynda okymak behterin amel diýdi. Pygamberimiz aýtdy. Namazy öz wagtynda okymak. Eger namaz kaza bolup gitse, wagty ötüp gitse, ol behterin ibadatam bolmaz, kabulam bolmaz, oňa kaza diýilýär. Bir insan bir wagt namaz kaza etse, ömri namaz okysam şo bir wagt namazyň fazylatyny tapyp bilmeýär. Soň bul sahaby sorady, Ýa Resulallah, summa eýýu? Ondan soň kaýsy amal ýagşy diýdiler. Pygamberimiz aýtdy, Ata-eneňe ýagşylyk etmeklik. Soň sorady ki, ondan soň kaýsy? Pygamberimiz aýtdy, Allahyň ýolunda jihad etmeklik. Ananda iň owal pygamberimiz namazy öz wagtynda okymaklyk diýdi. Lihaza, namazy öz wagtynda okymak bul aýny Allanyň nezdinde mahbubterin amellerden eken. Hemçinan Hazreti Ammar ibn Rubaýba razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Men Pygamberi Huda sallallahu aleýhi we sellemden eşitdim diýýär, La yelijen naru ahadun salla qabla tulu'i şemsi we qabla gurubiha, ýa'nil fajr wal asr. Bu hadysy Pygamberimizden nakl etýär, Pygamberimiz näme diýýär? Allah tebarek we teala bir insany ki ertir namazy okysa, asr namazy okysa, ony hergiz dowzaha dahyl etmez diýýär. Munça fazileti bar. Ertir namazyň we asr namazyň. Zamany ki bir insan şuny okydymy, onda bu adam jähenneme gitmez. Aýny kyn namazam ana şu namaz. Ertir namazda bolsa, insan uky galaba edip uklap galsa, gün çyk galýar. We asr namazda bolsa, men derewini çykaryp indi bul, misalan ýenedem derewe girmek kyn diýseň-u işläberseň. Dünýewi işiň idama beriberseň, ana bul üçin Allah tebarek we teala iki namazda köp fazylet goýan, ertir bilen asrda. Bir adam şol ikisini wagtynda okydymy, hususan jemaat bilen, onda insan jähenneme barmaz eken. Hemçinan ýene bir hadysda Hazreti Anas ibn Malik razyýallahu teala anhu aýtýarlar, riwaýat etýär. Pygamberi Huda sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýär, Men faraka dunýa alal ihlasi lillahi wahdahu la şerike leh we ikamis salat we itaiz zekat farakaha wallahu anhu razin. Anynda Allanyň razylygy üç amelde ekeni. Pygamberimiz aýtýar. Bir insan Allaha hiç şerik getirmese, syrf Allahnyň birligi, Allahnyň kadyrlygyna imany bolsa bir. Ikilenji namazyny aýynjylap okysa, üçlenji zekadyny berse, ana bu insan dünýadan gitdimi, Allah tebarek we teala bu insandan razy halatynda dünýadan gidirýär. Allah ta ki razy bolmasa bu adam dünýadan gidirmez ekeni. Kaýsy insan, insanyk Allaha şerik getirmese bir, namazyny aýynjylap okysa iki we zekadyny berse, bu adam Allah tebarek we tealany dünýada razy edip soň gider. Her kimi ki Allahsyn razy edip gitýär, ol insan jennete barýar. Ol insan Allahnyň gahr-gazabyna barmaz. Allah tebarek we teala bu bäş wakyt namazyň fazylatyndan bizleri mahrum etmän, namazy saýy tarykada öz wagtynda ada etmek Allah teala towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhan rabbike rabbil izzati amma ýasifun we selamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin we sallallahu teala ala haýri halkihi Muhammedi we ala alihi we ashabihi ecmain amin birahmetike ya erhamer rahimin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.